Ulyardy merýär. Şeýle ötüşleriň netijesinde hormatly prezidentimiz ýurdumyzda sportyň dörli görnüşlerini ösürmekde, ýaýwanlanyrmakda tagalalar edýär. Talip ýaşar hormatly prezidentimiziň sagdyn bedenine sagdyn ruh ýörelgesi esasyna ýurdumyzda sporty köpçüklen bedençerýäni iňden ösürmek babatda alyp barýan işler barada bellemek bilen bolgumy has iňden ýaýwanlanyrmakda hormatly prezidentimiziň görkezýän ajaýyp görelesiniň ören möhüm ähmiýeti eýdi notadylar we sporty köpçüklen bedençerýäni ösürmek babatyna alyp barýan tutumly işler üçin milli liderimize öz sag bolsunlaryny beýan etdiler. Sportun Türkmen milli görüşünün geçirilen Türkmenistan çempionaty netijelerini ýokarlanýanyny aýdyň orkady. Ençeme sport hünärmenleriň gatnaşma bolsa, türünleri ruhu golla berdi. Dörli agramlar boýunça ýygyna geçirilen tutuluşlar usatlary ýüze çykarmakda hem uly ähmiýet bilen tapawutlandy. Şeýlelikde gowy netije görkezden peýalwanlar degişli ornlara munasip bollar. Gyzykly geçen bu ýarış türünlerimiziň öz derejelerini keýfiyetlemäge hem mümkinçilik berdi. Türünler sportyň bu görnüşinden neneňni çyk başgar bilýänliklerini görkezdiler. Çünki ýarşa atlaşan türünleriň her biri ýeňşe etmek, garşydaşyndan üstün çykmak üçin dörli emeller tilsimleri ulanýar. Olaryň şol tilsimleri ulanmaklary hem de garşydaşlarynyň şol tilsime garşylykly emelleri ulanýar.